Human Rights Watch aktivist Azat Isakov'un azat edilmegine çağırýar. İnsan hukuklaryny goraýjy Human Rights Watch guramasy Türkmenistanda ýeten aktivist Azat Isakov'un zor bilen ýitirmetmäniň pidasy hasaplanýanyny aýtdy we onuň destine azat edilmegine çağırdy. Isakov'un Russiýadan Türkmenistana gidilmegi barada bir topar jogapsyz sorag bar. Ýöne onuň türkmen tutsawyhanasyna dy barada bolan şek şüphe ýok. Zor bilen ýitirmetmäniň ýene bir pidasy diýip Human Rights Watch guramasynyň Ýewropa we Amerika Aziýa bölüminiň direktorynyň orunmasary Rachel Denber 18 noýabrda çap eden beýanatyny aýtdy. İnsan hukuklaryny goraýjy Türkmenistanyň aktivisti gynamalara we beýleki kemsitmelere sebäp bolmak howpunyň awanyanyny aýtdy. Türkmen häkimetleri derhal Isakov'un nirededigini tasdiklamaly we onu azat etmeli. Türkmen hökümeti bilen insan hukuklary boýunça ýyllyk dialoglar geçirýän Biden administrasiýasy we Ýewropa Birleşiginiň ikisi de muňa çağırış etmeli diýip Human Rights Watch aýtdy. Ýatlasak Türkmen rejimini we prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň siýasatyny açyk tanqidlan 37 ýaşly Isakow 20 oktýabrda Russiýada ýitirim bolupdy. 9 noýabrda Russiýanyň içeri işler ministrligi Isakowyň Moskwanyň Domodedowo howa menzilinden Türkmenabaş şäherine uçanyny aýdyp aktivistin gözlegini guramak üçin Türkmenistanyň kanun goraýjy edaralaryna ýüz tutmagy teklip edipdi. Emma Isakowyň egindeşleri we insan hukuklaryny goraýjy toporlar Türkmenistanyň 2020-nji ýylda pandemiýa bilen baglykda halkara uçur gatnawlaryny ýatyranlygyna, şeýle-de aktivistiň türkmen pasportuny ýitirenligine ünsüz çekip onuň Russiýadan Türkmenistana bir kanun ýeberlendigini aýtdylar. Azatlyk radiosynyň Türkmenabatdaky çeşmeleriniň biri onuň 22 oktýabrda Moskwadan Türkmenabada getirilendigini habar berdi. Azatlygyň polisiýadaky çeşmeleriniň biri Isakowyň Türkmenabadyň polisiýa müdürligine 6 sagat töre saklanyp soňra Aşgabatda ýeberlendigini habar berdi. İnsan hukuklaryny goraýjy toporlar repressiw türkmen häkimetleriniň aktivistiň tanqidi çykyşlarynyň aralýanyny aýdýarlar. Azat Isakow 2019-njy ýyldan bäri türkmenleriň protest hereketine işçiň gatnaşyp bol 2020-nji ýylyň maýyndan bäri internet kanallarına Türkmenistanyň häkimetlerini açyk tanqidlap başlady. Resmi däl maglumatlara görä 2020-nji ýylyň ýulunda Isakow Türkmenistana gözlenýänleriň sanyna girdilipdir. Onuň watan dönügi ýazgyly surat hem polisiýa bölümine asylypdyr. Adam hukuklaryny goraýjylaryň şol sanly memorial we Türkmen Helsinki fondu guramalarynyň maglumatyna görä 2020-nji ýylyň ýul aýyndan bäri Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri aktivistin Türkmenistana garandaşlarynyň onuň online çykyşlaryny bes etmegini bir näçe gezek talap edipdir. Ýogsa da tapylar we jezalandyrlar diýip haýbat atypdyrlar. 2020-nji ýylyň 24-nji ýylyna enatasynyň öýünde ýaşaýan ähli garandaşlarynyň telefonlary barlyk üçin ele salynypdyr. Açlyk, işçilik, koronavirusdan ölümiň köpelmegi ýaly aç-açan agyrlaşan sosial ykdysady meseleleriň Türkmenistanyň ýolbaşçylary tarapyndan ikrar edilmezligi ýurtda nägililik artdyrýar we daşary ýurtda türkmen raýatlarynyň garşylyk hereketini güýçlendirýär. Häkimetler bolsa bolup geçýän wakalary aktivistlary repressiýa we azar bermek bilen jogap berýärler.